Hezreti Omaryň ogly Abdullah diýen ogly aýdýar, Bir wagt Käbäň ýanynda Hajar-y Aswediň ýanynda Hajar-y Aswed tagryben biz şu mahal şi Eýran ýurdunda Gülüstanda Hajar-y Aswed bäri tarapda biz tarapda da tagryben biz indi Hajar-y Aswediň biz tagryben Käbäň gapysyna gaşyn bakýan millet biz. Hajar-y Eswed oňam ileri aşak güşesinde. Be-her hal, Pygambarymyz şo tada Hajar-y Eswedi ogşap, kän mübärek gözlerinden ýaş akdyrypdyr. Oňam mübärek aglap, duka döwregini gözläpdir Pygambarymyz, görse hezreti Omar-da aglap duranmyş. Oňam, Eý, Omar diýipdir, ştada gözýaşlar dökülmeli ýerdir diýipdir. Ine, bu gürrüň-ä bir gysgaja, yzy näme? Indi şo tada aýdypdyr ýa soňurrak aýdypdyr, Eý, Omar diýipdir. Inneke rajulun eýid, tu'zi zaife. Eý, Omar diýipdir. Sen bir edermen adam, pählewan adam diýipdir. Gürmeleşik wagty pygambaryň sünnetimişdik diýip, Hajar-y Aswady gelip, eliň sypap, ogşajak bolup ýörme, daşaňrakdan aýlan aga diýipdir. Baş çekişe myzahymçylyk bolmasyn diýipdir. Inneke rajulun eýid tu'zi zaife, fela tuzahimin nase alel hajar. Hajar-y Eswed bir teberrikdir bi, jennetden düşen daşdyr bi, muny pygambaryň sünnetidir bi, muny ogşamak, muny sypalamak sünnetdir diýip, adamlary gyrana berip barjak bolup ýörme diýipdir. Sen bir pälewan adam, adamlaryň hormatyny sakla diýipdir. Welakin in wejedte furjeten festelimhu. Bir boş ýer tapsaň-a bar-da diýipdir, eliň sypa, ogşa. Ýok, ýogsa-da, Şoňa bak-da, Allahu Ekber, lä ilähä illa aýt-da geçiber diýipdir. Musulmanlara hormat goýmaň gürrüň ha, eý jemaat. Ýogsa her näme etmelidir, barmalydyr oňa diýmeli. Birneçe keşwerli, birneçe musulman keşwerlerden Hajar-y Eswede gaşyn barjak bolup, alty-alty, ýedi-ýedi, on-on bolup, gollaşyp-gollaşyp adamlar itikleşip barýarlar. Allaň ýanynda bir gram sogap, bir gyl ýaly sogap olara sepit bolýan däldir. Gürrüňimiz o däl, gürrüň musulmanlara myzahym bolmaly däl, musulmanyň hormatynyň gürrüňi. Ýogsa ştaýy gözýaş dökülmeli ýer diýip aýdan, onda-da o tada adamlara myzahym boljak bolsa geç diýipdir. Üçülenji mysal aýdaýyn, oňam 62-lenji ýaşda bolan wakaga geçeýin. Fykh Hanafida mübärek bir kitap bar, Hidäýe kitap. Tamam tamam ýeriň ýüzünde okulýan kitap. Hanafi mezhepli-de okyýa. Başga mezhepdäkiler-de Hanafi mezhebi düşünjek bolsa şo kitaby okyýalar. Oňa bir derman bir mübärek kitap, oňa Hidäýe diýip aýdylýar. Şu mahalla tamam okulýar Fykh Hanafida. 900 ýyl mundan ozal 13 ýylda düzülen kitap, 13 ýylda araza tutup düzen kitap. Be her hal. Şu hidäýe kitapda aýdýar, "Ve yubdi zabaih." Ve qila iza kana fi saf la yujafi kay la yu'zi jarahu. Pygambaryň sünnetidir Fykh Hanafyda, namazda seždä gideňde, uzruň bolmasa, garry adam bolmasaň, zenana-da dä bolsa, seždä gideňde çiginiňi, ýagny bazugyňy, türkmen çigin diýýär, çiginiňi, bazugyňy goltugyňa ýabşyrma diýipdir, bireme aç diýipdir şeýle. Sünnet şo. Emme sepde bolsaň, Goltugyňy açaňda ýanyňdaka myzahym boljak bolsaň ýygna diýip aýtýar. Nadar mana gürrüň. Eý jemaat biziň gürrüňimiz haşy. Eý jemaat biziň meselämiz haşy. Eý musulmanlar. Delilini gözle, Pygambarymyz aleýhissalatu wesselam goltugyny ýygnap, çiginini ýygnap sežde etmeýänmişdik. Uzry bolsa, ýaşuly bolsa, ezýetli bolsa o öz ýerinde. Elhamdülillah şerigatymyzda uzr kabul mydam. Pygambarymyz mübärek seždä gidende, mübärek gulagynyň eteginde iki elini, mübärek elini goýup, Açýanmyş-da, Fykhy Hanafide aýdýa, Sepiň içinde bolsaň, Ýanyňdäkilere myzahym boljak bolsa eliň bireme ýygnaga diýýär. Şo sünnet bitmäni bilen kyýamat derejäň kemelmeýär-de. Näme? Ýanyňdäkilere myzahym bolmaly däl. Hormatyny saklamaly-la adamlaň. Ine üç mysal fykhy hanafydan tamam musulmanlara, tamam insanlara, Wah, hemmämiziň, hemme dini söýýän adamlaryň ýüregini ýakýan zat, dinimizde aýdylmadyk gürrüň ýok, musulman amal etse. Musulman amal edip bilse. Musulmanyň-da ýüregini ýakýan zat, men amal etýän diýip duran bir sofy bir amal edaýsaýdy. Bir men din tutýan diýýän adam bir amal edaýsaýdy. Halkdan çürim, biz halkdan çürim we sen-de halkdan çürim. Her kim özünden çürim amal etjek bolsun. Geçen hepde-de geçendir. Öz ýanyňdan özüň hormatly bol. Musulmanyň abraýyna, musulmanyň malyna, musulmanyň janyna hormatly bol. Allaň ýanynda äziz bolarsyň. Eý jemaat, eý türkmen, eý ýaş oglan, eý sofy! Eý, molla! Eý, pire gatnaýan! Eý, gowy adamlar bilen oturyşýan! Eý, bazarly! Eý, her ýurtlarda işläp ýören! Eý, öý, öý il-gününe käde gelip, käde gelmeýän! Eý, mydam öýünde ýatyp gezip ýören! Adamlara hormatly bol, Hudaýyň ýanynda eziz bolarsyň.